Essalawmaleýkim eziz ildeşler sag-aman otyrmysyňyz Toplum kanalymyzda hoş gördük. Bu wideomyz Show TV kanalynda ýaýlyma berlen Çukur teleserialynda Jeresuň keşbini ýerine ýetiren Kubilaý aka hakda. Kubilaý aka kim, ol nirede, haçan doguldy, teleseriallary we filmleri barada. Kubilaý aka soňky döwrüň görnükli ýaş ýyldyzlarynyň arasynda, esasan-da Türkiýede, Watanym sensiň teleserialy bilen aktýorçylyk karýerasyna ilkinji ädimini äden aktýor 1995-nji ýylyň on ikinji aprelinde Stambulda dünýä indi. Anadolu uniwersitetinde howa menzilini dolandyrmak derejesini alýar. Sungata gelmezden ozal Mugla awiakompaniýasynda işleýär. 2017-nji ýylda surata düşürilip başlanan Çukur teleserialynda bolsa Şerefiniň roluny alýar. Ýyldyzyň filmleri 2016-njy ýylda Watanym sensiň teleserialy, şol ýylda Arif We 216 filminde hem kiçiräjik rol oýnady. Şeýle hem 2017, 2021-nji ýyllar aralygynda Çukurda Şerefin, 2018-nji ýylda Aşk bu mu filminde baş keşbi, ýagny Umydyň keşbini janlandyrýar. 2020-nji ýylda bolsa meşhur Netflix-iň Aşk bir bir serialynda esasy rollaryň biri bolan Keremiň rolunda oýnady. 2021-nji ýylda Jan Tawanlar teleserialynda baş keşp bolan Jem Kumjunyň roluny ýerine ýetirdi. Çukurdaky egindeş ýyldyzy Erkan Kolçak Köstendil Aşk 101-i Instagram hasabynda paýlaşdy. We onda Kubraý akany üstünlik altyn balygym diýip belläp geçdi. Altyn balyk kesgitlemesi näme? Ol Kubraý akada gutulyp bolmajak lakam hökmünde galypdy. Gözleri ýaponlara meňzeýär we şonuň üçin dostlary tarapyndan Goldfish lakamyny alan Kubraý aka gysga wagtyň içinde uly ösüş görkezdi we soňky ýyllaryň iň üstünlikli erkek aktýorlaryň birine öwrüldi. Aktýor hakda käbir faktlar. Onuň aýtmagyna görä, ol birnäçe aýakgaplar alyp, kolleksiýa edip goýýan eken. Hatda aktýorlykdan alan ilkinji puluna hem aýakgap alanyny belläp geçýär. Aýtmagyna görä, ol gara gatdan gorkýar. FIFA-ny gowy görýär. Biziň bu gezekki taýýarlan wideomyz şundan ybarat. Ýene-de şular ýaly wideolary görmegi garaşýaňyzmy? Onda agza bolmagy unutmaň. Goşulmak sizden, wideo bizden.